Cemiyetçilik kurumlarının merkezine geçirilen davrada yurdumuzdan yaşul nesillerine Türkmenistan'ın hurmatly il yaşulsa ady hemde bir neçe zenanlara Türkmenistan'ın zenan kalbi orjini gowşurly. Davran dowamyny halkymyzyň agdybyryny hemde jebsini putulanyrmaga ýardym edýän aýratyn öňjüli cemiyetçilik işleri ýaşlary milli gymmatlyklary, taryhy mirasy hurmat goýmak duýgusyny, watançylyk, zähmet söýürlük, edermenlik hemde mertlik häsiýetlerini terbilemekde hemde bilim bermekde bitiren uly hyzmatlar üçin Zenan kalby orjenine münasip bolan Zenanda hemde Türkmenistanyň hormatly el ýaşulsy ýene hormatly atdaklany ýaşulnyň wekillerini goşandy aýratyn bellenildi. Şeýle hemme dawran dowamyna daşary ýurtda käbir raýatlar Türkmenistanyň matumly pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medary bilen sylaganlar. Görnükli Nusow şäher hemde günnoruň akyllary matumly pragynyň edebi mirasyny giňden etmek maksady bilen köp sanly ýurtlarda maslahatlaň, tanışdyrýyş dawarlaň hemde dördüjülük duşuklaryny gurulýanyny bellenildi. Sylagy münasip bolanlar ýurdumyzyň daşyna da giň meşhurlygy eýe bolan halkary gurma hökmüne ikrar edilen dünýä türkmenläriniň insan-perwer birleşiginiň dostluk gatnaşyklaryny hemde raýdaşlygyny berkitmek, ähli-mumy parahatçylygyň güllep ösüşüň hemde rowaşlygyň behbidine hyzmatdaşlygy putulanyrmak işine ähmiýetli digini aýratyn nykdadylar.